Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günnälik gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde siz bilen men Sehra. 4 aprelde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ýurdun içeri işler ministri Iskenler Mulikowa bir käýinç ýylan etdi. Prezident Berdimuhammedow penşenme güni Döwlet Howpsuzlyk Geňeşini geçirdi. Türkmen Döwlet Habarlar Gullugynyň maglumatyna görä, onuň dowamynda harby we hukuk goraýjy edaralaryň soňky 3 aýda bitiren işleriniň jemlerine garaldy. Mejlisiň dowamynda prezident ýolawçy gatnatmak boýunça ulug hyzmatlaryny ýerine ýetirmäge ygtyýary bolmady. Käbir sürjüleriň ýol hereketiniň düzgünlüğini gödök bozup ulug hadisalarynyň helakçylikli ýagdaýlaryň döremegine sebäp bolýanlarynyň bardygyny belledi diýip döwlet mediýasy habar berýär. Döwlet başlygyny bu urda içeri işler ministri Iskenler Mulikowyň alyp barýan işlerine düýpli näýilelik bildirip, oňa bir käýinç ýylan etdi. Resmi medeniýet ýol berilen kemçilikleri gysga wagtyň içinde düzeltmek boýunça ministre soňky gedek duýduruş berilendigini aýdýar. Berdimuhammedow mundan odolda bir näçe gedek Mulikowa resmi derejede käýäpdi. Ýöne prezidentiň ýylan eden bu saparky bir käýinçi Azatlyk radiosynyň öz baýry jurnalistini, ýazyjy we şahir Amanmurat Bugaýew ilhalar insan Amanmurat agany pajaly ýol hadisasyndan ýitirmeginiň ýa-da gabat geldi. Amanmurat aganyň ýurt içinden Azatlyk radiosyna ýetiren iň soňky maglumaty hem Aşgabat Türkmenbaşy ýolunyň uğrunda adam ýitkilerini getiren ýol hadisasy barada bolupdy. Ol 2 aprelde Aşgabat Türkmenbaşy magistral ýolunyň 392-405 kilometr aralygynda 4 adamyň ölümine 10 adamyň agyr ýagdaýda yaralanmagyna getiren ýol helakçylyk hadisasy barada habar beripdi. Bu habaryň ertesi güni 3 aprelde Amanmurat aganyň özi iş tawşyrygy bilen Balkan welaýatyna eden saparyndan dolanyp takside Aşgabada gelýärkä ýol üstünde pajaly ýagdaýda wepat boldy. Amanmurat aganyň aradan çykmagy türkmenler üçin uly ýitgidir diýip Azatlygyň bir okyjysy özüniň gynan çatynda ýazýar. Amanmurat aga Türkmenistan ýaly iň bir ýapyk ýurtdan hem halka hyzmat edip boljakdygyny hemmelere suwud etdi. Muny Türkmenistanyň häzirki we geljekki ýaş nesillerine juda gymmatly görelde hasaplaýaryn diýip beýleki bir okyjy ýazdy. Hakykaty aýdýan adamlar gün-günden azalýar diýip başga bir okyjy gynanjyny beýan etdi. Men Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň türkmen gullugynyň Azatlyk radiosynyň habarçysy Amanmurat Bugaýewiň iş üstünde mahaly pajaly ýagdaýda aradan çykandygy derarly onuň maşgalasyna we kärdeşlerine gynanjymy bildirýärin diýip 3 aprelde Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň medeniýet azatlygy boýunça wekili Harlem Desir çykyş etdi. Azatlyk radiosynyň redaksiýasyna gynanç hatlarynyň gelip gowuşmagy dowam edýär. Olarda merhuma iman baýlygy, maşgala agdalaryna çuňur gynanç bildirilýär. Ýa-da galanlara uzak ömür dilek edilýär. İçeri işler ministri Iskenler Mulikowa betbagçylykly ýol hadisalary bilen baglykda käýinç beren Berdimuhammedow mundan ozalda oňa bir näçe gedek käýinç ýa-da bir käýinç ýylan edipdi. 4 aprelde geçirilen Döwlet Howpsuzlyk Geňeşinde oňa soňky duýduruş berildi. Ýöne Berdimuhammedow 2018-nji ýylyň 27 aprelinde de oňa soňky duýduruş beripdi. Mulikowa 2018-nji ýylyň ýanwar aýynda da başga bir kemçilik bilen baglykda soňky duýduruş berilipdi. Soňky ýylan edilen käýinç Mulikowyň alan 11-nji bir käýinçi çen bilen aýdylanda 3-nji soňky duýduruşy bolýar. Ol 2009-njy ýylyň maýynda 34 ýaşynda içeri işler ministri wezipesine bellenipdi.